Salam el hormatly adamlar. Garışdan bağı betarap yurdumuzdaki täzelikleri we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Saliviji aratnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň degişli ministrlikleriniň we puwduklyň dolandyryş edaralaryň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyny eş maslahatyny geçirdi. Onu geçen ýyl ýurdumyzyň söwda toplumyny ösdürmek ugrunda alyp berilen işleň netijelerini garaldy. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, şuňky maslahadymyzda men sizin bilen ýurdumyzyň söwda toplumuna geçen 2020-nji ýylda alyp barilen işlerin netijelerini seretmek barada karar aldy. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, biz şuňky maslahadymyzda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlaryny, ýani müşrik we urazgirli we çağırdy. Oradagiliň gödöşülük edýän o toplumy, glyjyň gödöşülük edýän söwda toplumy mişi bilen ýakyndan baglanşyplar. O gozalyk podugyny, dokma podugy üçin parkda ösdürip ýetişdirilýär. Şeýlem buğda hem köp sany beýlik azyk önümler öndürilýär. Bir önümler bolsa söwda hem toplumny degişli kärhanlarda hem gaýtadan işlenilýär. Söwda toplumy ýurdumyň ykdysadyny ösdürmekde esas hem puwduklaryň biri bolupdyr. Yani şoň orada biziň buğurda ýeten sepitlerimiz ýurdumyň azyk bolşulygyny hem halkymyň awadan durmuşda ýaşamagyny üçin etmek hem köp bawatda bir puwduň netijeli ösdürilmegine bagly. Häzirki wagtda söwda dokma we telekeçilik puwduklaryny ösdürmäge köp meşhurdy. Maýy oňlaryny goýýanyň aramyzdan kene buğurda kemçilikler we olanmaýan mümkinçilikler ören köp. Neyse, häzirki ýagdaýda söwda toplumynyň işini näle edip has dogry goramaly. Bu işin netijelerini näde ýokalandyrmaly. Şu ähliýem döwlet maksatnamalaryny, borçnamalaryny üstünlikle ýerine ýetirmek üçin toplumda hem amal aşylaryny özgertmeden depilini nähili şartlandyrmaly. Men iş maslahatynda şu soralar boýunça sizin pikirlerinizi we tekliplerinizi dinlemek isleýär. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministri Gurban Nadarow söz berdi. Gurban Nadarow Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat daýdan üsürmegiň maksatnamasyny amala aşyrmagyň çeklerini geçen ýyl ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ministrligiň garamagyna kärhanalaryň jemi 157 bar. Hatabat döwründe Söwda dolanşygynyň ösüşi 106,16 göterme, ölümçüň meçberi 116,11 göterme barabar boldy. Döwlet daşlarymyzyň taşyklaryna laýyklykda ýylatymyzy azyk önümler bilen durnukly üpçün etmek maksadyna ýurdumyzda öndürilen önümleri we zerur haritleri daşary ýurtlardan getirmek arkaly tarp ediş gorlaryny döretmek boýunça degişli işler alınıp barlýar. Ýazyrky döwretçilikde Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň garamagynaky kärhanlary degişli desgalaryň 138-i kanunçylyk laýyklykda tapgyrlaryny hususlaşdyryldy. Şeýle hem önümçük kärhanalaryny paýdaly jemgyýetlerine öwürmek we husus taraplar bilen birlikde olary döwre waplaşdyryp önümçük artdyrmak boýunça işler alınıp barlýar. Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyety ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda elektron söwda rulamy hasy giňeltmek, dukanlaryň we söwda kärhanalarynyň hasabatyny sanly rulamy bilen ýola goýmak, onlaýn söwda düzgünlerini halkara tejribeleri esasyna kämilleşdirmek boýunça işler amala aşyrylýar. Ministrligiň garamagynaky kompýuter tilsimaty merkezinde okuwçylar üçin kompýuterlaryň öwrümçigi alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzda ýaýbangandyrılan durmuş özgertmeleriniň üstünlikle amala aşyrylmagy hemde bazar ykdysadyny tapgyrlaýyn geçirmek bilen baglykda Söwda toplumynyň öňünde durýan wezipeleriň möhümdigine üns çekdi.
Döwlet başlarymyz ministri Tügda ulgamyň işini kämilleşdirmek, daşar Tügda dolanşogynyň müçerlerini artdyrmak, daşar ýurtly işigur hyzmatdaşlar bilen ýödary beýikli gatnaşyklary geňeltmek, import önümleriniň önümçigine sürmek, ilata hyzmat etmegiň medeniýetini ýokalandyrmak babatda birnäçe taşyklar berdi. Milli liderimiz paýdary jemgyýetlerini döretmek, döwlet eýçiliginiň näki desgalary hususlaşdyrmak boýunça işler şartlandyrmagy taşyrdy. Munun özi hususy ulgamyň maýalaryny milli ykdysadyny çekmäge, bäsejik ukyply bazary kemale getirmek üçin şertleri döretmäge, import önümleriniň ýerini tutýan we eksport haritlarynyň önümçigini artdyrmaga ýardam eder. Soňra Dokma Senagaty ministri Rejebow 2020-nji ýylda ýerine getirilen işler hemde döwlet başlarymyzyň ulal beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda dokma senagatyny ösürmäge görüktirilen maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Dokma Senagaty ministrliginiň garamagyna idare kärhanalaryň 60-sy hereke edýär. 2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygynda öndürilen önümleriň ösüşi 107,14 göterme barabar boldy. Önümçi kuwatlyklaryny döwre bapyrstyrmak maksady bilen 2020-nji ýylda Mar vilayatynyň Türkmengala, Sakarçaga, Pagty-Gyrjy kärhanalaryna döwre bap injamlar ornaşdyryldy. Şu ýylda Tagtabazar Pagty-Gyrjy kärhanasynda döwre bapyrstyryş işlerini geçirmek, Daşogyň Firdar Pagty-Gyrjy fabrikasyna hemde bayramaly dokma toplamyna täze önümçikler döretmek we kuwatlyklary artdyrmak boýunça işler gözeňde turýar. Şeýlekem Gypçak we Göktepe toplamlaryny tapgyrlyň döwre bapyrstyrmak meýilleşdirilýär. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, Dokma Senagaty ministrliginiň kärhanalaryna işleriň gurulşyna nägilik bildirip, puwdagy ýumundan meýlekde döwre bapyrstyrmagy we ösdürmegi, maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmeginiň ýerine getirilmegini ýysaty işleriň gatarına görkezmek bilen olary üstünlikli ýerine getirmek boýunça degişli taşyklar berdi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna ýöňden işläp gelýän kärhanalary döwre bapyrstyrmak, täze ýokary tehnologiýaly toplumlary gurmak meselelerini bir gözegçilikde taklamagyň wajypdygyny aýtdy. Ýurdumyzda öndürilen dokma önümleriniň halkary hil ölçeglerini we ekologiýa howpsuzlygyna kybap gelmegine aýratyn üns bermek zerurdyr. Ýurdumyzyň önümlerini daşar ýurtlarda has işeň ilerletmek üçin degişli mahabat maglumat gollagy zerurdyr. Hormat prezidentimiz önümleriň hilini hemde görnüşlerini geňeltmäge, hyzmatlar we marketing ulgamyny mundan meýlekde ösdürmäge üns bermegiň wajypdygyny aýdyp, ministre anyk taşyklar berdi. Soňra döwlet garyçy mal birjasynyň başlygy Çariýew daşar ykdysady gatnaşyklar berkitmek hemde ýurdumyzyň içerki lomoy bazaryny ösdürmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda döwlet garyçy mal birjasynyň ulgamyna 6 kärhana bar. 2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygynda 283 tane birja sewdalary geçirildi. Şeýlekem umum bagaty 46 milliard 363 milyon manada deň bolan şertnamalar bildig alındy. Girdejiniň ösüşi 108,14 göterme barabar boldy. Türkmenistanyň döwlet garyçy mal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin strategiýasyna laýyklykda birjanyň işine sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça işler alınıp barlýar. Ve orada dünýä tejribesinden ugralanyp birinji tapgyrda şertnamalary bildige almak hyzmatlaryny elektron görnüşinde sanly ulgamysy bilen amala aşyrmak üçin şertler döredilýär. Bu ulgamyň girdilmegi bilen birja hyzmatlaryny online görnüşinde amala aşyrmakda mümkinçilikler ediler. Umuman resminame dolanşogynyň döwre bap usullarynyň ýola goýulmagy we häkmetiň öňerçiligini ýokalandyrmagy, şertnamalary bildige almagyň mümkinçiligini şartlaşdyrmagy, şonuň bilen birlikde maglumatlaryň ygtybarly elektron binýadyny döretmäge mümkinçilik berer. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda eksport-import amallaryny gadylaşdyrýan ýesaty idare hökümini döwlet garyçy mal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň mümkindigine üns çekdi. Döwlet başlarymyz birjanyň Türkmenistanyň daşar ykdysady gatnaşyklarynyň görkezçisi, milli ykdysadyetimiziň ýesaty puwdaklarynyň önümlerine bolan islegi aýdym görkezýän maglumatlaryň kuwatly çeşmesi bolup hyzmat edýändigini aýdyp, birja sewdalaryny hasy ösdürmek hemde olaryň gerimli geňeltmek boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz Türkmen eksport haritleri üçin durnukly narhy emele getirmegiň usullaryny döretmegiň ýesasy wezipedigine üns çekdi. Munun özi girdejleriň artmagyna hemde halkara bazarlaryna döwletimiziň ornuny pogturandyrmaga ýardam eder. Soňra Türkmenhali döwlet birleşiginiň başlygy Işan Uliýewa hatabat berdi. Hatabatyň başynda 2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlaryna puwdakda önüm öndürmek boýunça ösüş tepkini 120,12 göterme barabar bolanyny gaýdyldy. Geçen ýylyň dowamynda Türkmenhali döwlet birleşiginiň kärhanalaryna 28.560 metr ýyl haly we haly önümlerde golly.
Atabat döwründe 2495 ine 4 metr hali eksport edildi. Büyük görkezi boyunça ötüş 105'tün 10 götürmeden boldy. Şeýlegem gatabatda Türkmenistanda hormatly prezidentimizin ýygyderli himayet gollawlary bilen halçylyk syňatynyň ösürilmegine, toplumlaryň esasy öwrenilmegine möhüm üns berilýänligi we hallaryň gadymy nusgalarynyň aýaguly saklanmagy hem-de olaryň dünýäde wagt edilmegi orna giňerimli işleriň amala aşyrylýanlygy, puwdagyň maddi enjamyň binýadynyň ýygyderli puwturandyrylýanlygy bellenildi. Qazaqstanna il hallaryny dokumagy ösürmek, hal we haly ölümleriniň önümçügini hem-de yerlenmegini kämilleşdirmek, büýük gadymy syňatyň halkyň durmuşy bilen aýrylmaz baglanyşykly baý milli mirasyny, medeniýetini, taryhyny açyp görkezmek boýunça belinen wezipeler ýerine getirilýär. Birleşigiň ýol başçysy il hallaryny dokumakda ulanýan çyýgmalar hem-de boýuklar barada hem hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, puwdaga hasy ösürmek, onuň maddi enjamynyň binýadyny puwturandyrmak, bütün dünýäde şöhrat gazanan göpatyrlyk milli halçylyk däplerini häzirki döwürde munasyp dowam edýän halçy gelin ýyllaryň netijeli dähmet çekmek üçin has oňoýly şertler döretmek baradaky meselelere ýygyderli üns bermegi taşyrdy. Soňra iş maslahatyna Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýewem telekeçe halçylaryň alyp barýan işleri, dokuyan hallarynyň görnüşleri barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine, halaç etrawyna haly ölümçülüğüň ýoly goýulandygy, mundan başga da haly ölümleriniň içerki we daşarky bazarlarda ýerlenişini artdyrmak maksady bilen birnäçe işleriň alınıp barylýanlygy, Qazaqstanda Saudy Arabistany padşahlygyna bir karar Sewda dükanynyň işleýänligi, onu türkmen hallarynyň satylýanlygy barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ajaýyp hallaryň türkmen halkynyň mirasydygyny, olary dokumakda tebiği ýüplegiň ulanýanlygyny, şoňa görä wagtyň geçmegi bilen hallaryň hasy ugdunlaşýanlygyny belledi. Döwlet başlarymyz Türkmen haly döwlet birleşiginiň hem-de Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başlaryna daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen birlikde işlemegiň hem-de Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky Sewda öýleriniň mümkinçiliklerini işiň peýdalanmagyň maksady laýyk boljakdygyny bellep, bu gurda işleri mundan meýlekde dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Sewda Senaty darasynyň başlygy Rejepow söz berdi. Ola gadanlan ägir türlü durumçy ykdysady sünnükleri ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän sergilerde hem-de işuur maslahatlarda giňden beýan etmek babatda ýöňde goýulan wezipeler ýerine getirmek, işuurlyk giňeltmek we ýurdumyzyň harit öňürçileriniň önümleriniň eksportynyň möçürini artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlary aralygyna meýilnama 126,10 göterim ýerine getirildi. Türkmenistanyň Sewda Senaty darasynyň kärhanlary tarapyndan ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüşi 102,17 götermeden boldy. 2020-nji ýylyň dowamynda sanly video aragatnaşyk arkaly sergileriň 8-i we işuurlyk maslahatlarynyň 30-i duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyg münasibetli guralan halkara sergi geçen ýylyň möhüm wakalarynyň biri boldy. Onuň çäklerine halkara maslahaty we işuur duşuklar geçirildi. Olaryň dowamyna iki tarap bilen alaşyklaryň we resmi namalaryň 130-nyň uragyna, şol sanyna ýurdumyzda öndürilen haritlary eksporta ýerlemek boýunça umum bagady 72,18 million Amerikan dollaryna barabar bolan şertnamalara gol çekildi. Şeýlegem hatabat döwründe ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň şöhratly 25 ýylygyna başlanýan Baky Beýtarap Türkmenistan atly virtual sergi guruldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine geçiriljek Expo bütün dünýä tergitine düýpli taýýarlyk görmegi hem-de onu Türkmenistana munasyp wekilçilik etmegi taşyrdy. Biziň ýurdumyz öýdara bähmetli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Oňa görä daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň baý ykdysady kuwaty hem-de häzirki döwürde gadananlary halkymyzyň göpatyrlyk öýe bolşy diýip desurlary barada aýdyň düşünje almaklar üçin hemme mümkinçilikleri ulanmak zerurdyr. Munyň şeýle bolmagyna 20 çörli halkara gözden geçirişlerine ýygyderli gatnaşylmagy günüden güni täsir edýär diýip döwlet başlarymyz belledi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň Dubaýda Expo sergisine gatnaşmagynyň gyzyklanma bildirýän ýurtlar we kompaniýalar bilen öýdara gatnaşyklarynyň gerimini hasy giňeltmäge, daşarky bazarlarda ýurdumyzyň haritlaryny makabatlandyrmaga we öňe ilerletmäge hem-de türlü gurlarda ýöňde barjy dünýä tejribesini öwrenmäge ýardym berjekdigine anan bildirildi. Hormatly prezidentime de şeýlekem mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli guraljak şäherlere ykjam taýýarlyk görmek we olary ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek babatda Sewda Senaty darasynyň ýol başlygyna anyk tapşyryklar berdi. Soňra Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew birleşme tarapyndan 2020-nji ýylda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi.
Tenagat ölümlerinin ölümçigi boýunça ödüş 103,5 göterme, obagjylyk we adyk ölümler boýunça 134 göterme barabar boldy. Tüwda harit dorançygy 103,17 göterme, ilaty edilen hyzmatlar bolsa 110,11 göterme deň boldy. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ölümçiligi hemde eksportyň mukdaryny artdyrmak boýunça toplumlaryň işler geçirilýär. Döwletiň golluk bermegi netijesinde hyzmatçylar tarapyndan daşary ýurtlara eksport edilýän tenagat we adyk haritlarynyň möçleri artdy. Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanlyk iqtisadiýaty ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary tanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça ýygyderli işleri amala aşyrýarlar. Şol sanna huduty önüm öňüzlerimiz, tüwda we hyzmatlar rogamyna iş alyp barýan kompaniýalar internet tüwdasynyň gerimini gün saýyn giňeldýärler. Elektron tüwda tagypalaryny açmak, aqsam elektron goşunlaryny döretmek hemde dünýä belli internet tüwda alganlaryny ýurdumyzda öndürilen haritlary hüdürlemek arkaly online usulyny haritlary menzilara satmak we eltip bermek hyzmatlaryny giňerimde amala aşyrýarlar. Ýurdumyzda amala aşyrýan maksatnamalaryň esasyna 2020-nji ýylda tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan ölümçük we durmuş maksatly binalaryň we desgalaryň 44-siniň gurulşygy tamamlandy. Hormat prezidentime hatap etdiňler. Ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny hemme taraplaryň ösürmegiň, döwrewap bazar usullaryny giňden ornaşdyrmagyň atabyna, hyzwy puwdoň orny giňeltmegiň, döwletimiziň alyp barýan durmuşyk iqtisad siýasatynyň esasy urlarynyň biridigini bellädi. Birleşmeniň agdalary ýurdumyzda hyzwy telekeçiler üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp, içerki wagtlarda harit bolşulygyny döretmek işinde uly tejribe topladylar. Ýurdumyzyň telekeçleriniň öndürýän ölümleri ilatyň isleglerini kanaatlandyrmak bilen bir hatarda hyzwy ulgamyň eksport kuwatyny artdyrýar. Bu ýurda işleri dowam edip, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýödary beýikde gatnaşyklary ösürmäge ýardym edýän tüwda öýleriniň we birleşmeniň wekilhanalarynyň sanyny artdyrmaly döwlet başlarymyz bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň obagjylyk toplumyna gödekçi edýän ornmasary Urab Gelliýew dürli görnüşli obagjylyk ekinlerini, meýweli baglary we üzümi ösürip ýetişdirmek, obagjylyk ölümlerini gaýtadan işleýän tenagat kärhanalaryny, ýyldyshanalary, mallarçylyk we guşçuluk toplumlaryny gurmak hemde beýleki örümçik işlerini alyp barmak maksady bilen tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalaryna uzak möhletleýin peýdalanmak üçin ýer böлекleriniň ýygyderli bölünip berilýäni barada hatabat berdi. İlaty ýurdumyzda öndürilen yer alma, göýük bakça we beýleki adyklyk obagjylyk ölümler bilen bolelin üpçün etmek babatda hormat prezidentimiziň ýüňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça zerur işler geçirilýär. Şoňa laýyklykda bu ekinleriň vilayetlerde ekilýän meýdanyny artdyrmak we hasyllygyny ýokarlandyrmak boýunça daýhan birleşikler bilen bir hatarda hususy önüm öňüçiler tarapyndan hem degişi işleriň alınıp barýanyny bellendi. Bu ýurda hususy önüm öňüçilere döwrewap pilatçylary gurmak üçin berilen yer böлекlerini ekinleriň ýokary hasylyny öndürmek ornuny bellenen işler maksady laýyk ýerine getirilýär. Atabatyň çäklaryna gally önümleri kärhanalaryna öndürilen buğday ýuny we çörek önümleri bilen ilatyň isleglerini kanaatlandyrmak maksadyna tüwda we daşary iqtisady aragatnaşyklary ministrliginiň hemde tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň tüwda dukanlaryna hemde çörek kärhanalaryna bu önümleriň zerur bolan möçleriniň goý berilýäni gaýdyldy. Şeýlekem ýurdumyzyň dokma kärhanalaryny paýta önümler bilen ýeterlik mukdarda üpçün etmek babatda ýüňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny barada hatabat berildi. Bu ýurda paýta saraýjy kärhanalarda goýuçy gatylyny gaýtadan işlemek hemde öndürilen paýta tüýümi bilen dokma tenagaty ministrliginiň kärhanalaryny üpçün etmek boýunça degişi işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, buğdaýyň tokumçylyk seçkiçilik işini kämilleşdirmegiň, ýurdumyzyň toprak howa şertlerine alaýyk gelýän tokumlary döretmegiň, bu işlerde almy taýdan esaslandyrylan çözgütleri taýýarlamagyň möhümdigi babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz o tenagat toplumy bilen tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň birlikde alyp barýan işleriniň toplumlaryň hemde utgoşukly ýola goýulmagynyň oňy netije berýänliginiň halkymyzyň adyk önümleri bilen bolelin üpçün edilmeginde de aýdyn görnýänini aýtdy. Hormat prezidentimiz bu gurdaky işleri mundan meýlekde dowam etmegiň zerurdygy barada aýdyp, degişi ýol başlary anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier döwlet başlarymyzyň taşyklaryna laýyklykda durnukly ösüş tepkini saklap galmak maksady bilen tüwda toplumynyň mali iqtisadi ýagdaýyny ýygyderli seljermek boýunça ýüňde durýan wezipeleriň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň okgunly iqtisadi ösüşini üpçün etmegiň häzirki döwrüň ileri turýan wezipeleriniň biridigine ýetişekdi.
Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz tügda toplumyna degişli düzümleriň hemişe ünis merkezinde bolmalydygyny, şol sanyna hususy telekeçilik üçin oňoýly şertleriň döredilmeligini belläp, vice-premier bir näçe tawşyklar berdi. İş maslahatynyň başyndan soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyjew tügda toplumyny 2020-nji ýylda alınıp balan işleriň netijeleri, şu ýyl geçiriljek işleriň meýilnamasy barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýlekem azyk bolşugyny hassa üpçün etmek, eksport ugurly finagat hemde gaýtadan işleýän önümçilikleri döretmek boýunça çäreleriň gürleýän gaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda öndürilen önümleriň mukdaryny artdyrmagyň zerurdygyny belledi. Döwlet tarapyndan ykdysadyýetyň hususy ulgamyny gollamagy güýçlendirmek, şol sanyna kiçik we orta telekeçilige maliýe hemde maddi enjam bilen kömegi bermek zerurdyr. Tanly tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly tügdany guramagyň döwrewap dedimini kemale getirmek boýunça işler döwrüň tarapyna gabat gelmeliler. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz vice-premier anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz tanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Men tügda toplumyň işine başlanan maslahatymyzy jemlemek bilen toplumyň işini goýlanmak üçin şol hem sizin ähliňiň ören bir köpem işlemegini ýatmakda. Häzirki döwürde toplumda bar bolan örümçilik kuwatyny dogry peýdalanmaly. Alman we tehnologiýalaryň soňky gazananlaryň esasynda fotoga sağlam ulgamlary giňden ornaşdyrmaly. Şurada toplumның örümçilik karanlarında zähmeti guramagy netijeli usullaryny gözlemeli. Örümçilik daşyrut maýumlaryň hasem köp çekmeli. Hem şoňa bagly hem şu tawşyklary berýär. Gurbannazarow dünýä ykdysadyetindäki ýagdaýlara baglykda içerki bağların ağalık ve erkinci nokta zerur beylikim haritler olan üçüncülüğünü bir gözökçülükte saklamak. Garaşlığın şan 30 yıllık yübiley yerine bazılarda ve dükkanlarda harit borçluluğunu döretmek konuşan zerur işleri geçirmeli. Satın alınan import haritlerin bakalarını düyüp tercirmeli. Hem de bir haritler satın alanına önürcüler bilen gönü hımmatdaşı yolu oymalı. Alıcılar birleşmesine değişim örümçülük ve hizmet ediş dehalarını tapqırlayın hem esasda beyatleşik tügda arkalı hususlaştırmak boyunca geçilen hem işleri güçlendirmeli. Recep 9 senaatın kârhanaların örümçülük kuwatyn hem dolu derecede olumlayanlygyny hem gözüňde tutup ýübiley ýylyna öndürilen öňüň meşhurlaryny görnüşlerini artdyrmak. We hiil hassa ýokulanlar boýunça çäre dowam etmek. Şerkem daşarky bazalaryň isleglerini ýygyrdy uranyp kärhanlaryň örümçiligini müşterilerin hem büýürmeler esasında dolandyrmagy ýoly goýmaly. Dokmam senat kärhanlar tarapyndan öňürüp içerki bazalaryň artýan we eksport edilýän hem haritdan hem erkin ýürüňi hem daşaryk puluna satylýan meşhurlaryny artdyrmaly. Täze bazalarlary we ýerleme usullaryny tapma arkaly gelip goşan daşaryk puluna serişlerleri köpeltmek goýja zerur işleri geçirmeli. Satyn alýan import haritdan çiğirmanın bakalarını düyüple tercih sevitdeki yurtlar için bakalardan yok hem bolmalygyny gazanmaly. Haritler satın alanna önürjüler bilen gönül hizmetdaşlygy ýoly goýmaly. Çarif geçen ýyl kabul edilen Türkmenistan döwlet harit çiğirman birjanyň işini kämilleşdirmeň 2020-2025-nji ýyllar üçin strategiýasyna gözüňde tutulan çäreler we işler öz wagtyny dogry ýerine ýetirmek konjum zerur işleri geçirmeli. Ýurdumyzda eksport maksatly önümden bahalaryň döwlet harit çiğirman birjasynda beýatlaşyk esasynda ýokary bolmagyny gazanmaly. Birjanyň işine sanly ulgamy we tehnologiýalary ornaşdyrmak. Hyzmatlary internet ulgamynyň üstünden amala aşyrmak. Elektron täzeçilik bazalaryny döretmek boýunça çäreleri gysgaly geçirmeli. Eksport we import şertnamalaryny
birjada belli almagan tertibini hem de nırh emelem getirmem usullarını kämilleştirmem. Nırhlar wagtda birjanın elektron maglumatlar binyadyny döretmek we onun eleterli bolmagyny üçin etmek boýunça zerur işleri geçirmek. İşan Oliýewa gadymdan gelýän halyçylyk soňgotymyzyň milliligini we nepiýetini saklap kalmak bilen öňürilýän haly önümden görnüşlerini köpeltmeli. Yerlenýän önümden meşgullarny hem de täze bazalary bar. Yerlenýän usullaryny tapma arkaly gelip goşýan valuta sevişlerini artdyrmak boýunça işleri güýçlendirmeli. Ýübiley ýylyna haly önümden elektron sowdasyny goranmak. Hem de halini sarıt etmekte, tayarlamakta ve yerlemekte faany ulamornaşdyrmakdan boýunça işleri geçirmek. Halyçylyk kärhanalaryň çiýin mary üçinçiligini hasem golanmak boýunça zerur hem çäreleri görmeli. Recep hem ýübiley ýylyna ýolumyzda öňürilýän harytaryň eksport edilýän meşhuryny artdyrmak boýunça usulet taýdan ýardamy güýçlendirmeli. Täze bazarlary we yerleme usullaryny tapmakda hem hususy taraplara hökmany gollu bermeli. Ýurdumyzyň hyzmatdaşlary bolan daşary ýurtly telekeçilere edilýän hem hyzmatlaryň hirini ýoklandyrmaly. Dünýä ykdysadyna ýagdylary wagtda öpüşün edijilerin hem de harytary öňürilýän hem işleri we hyzmatlary ýerine getirjilerin işi bolup gatnaşyklaryny giňelmeli. Muňa üçin durulýan görnüşli sergileri we maslahatlary goranmaly. Hudaý berdi. Bazı ykdysadyety şertlerine ýurdumyzda işi bolan hususy telekeçiligi östirmän unis bermeli. Tenaatçylar we telekeçiler birleşmek hem de onun azalar tarapyndan täze bir döwre önümçilikleri döretmek. Öňürilýän önümden hem meşhurlaryň hem görnüşlerini hassa artdyrmak boýunça çäreler dowam etmeli. Dünýä ykdysadytyny emelegilen häzirki ýagdaýlar bilen baglanykda ýurdumyzyň ykdysadytynyň durumlukly bolmagyny öpüşin etmek. Tenaatçylar we telekeçiler birleşmeginiň aglary işçi gatnaşmaly. Hususy daşaryt maýa goýumlaryny çekme arkaly ykdysadymyzyň ösmegine sallanma goşmaly. Ýurdumyzda keçen orta telekeçiligi gollamak. Daşary ýurtlardan getirilýän harytdan orun tutýan önümler öýdümizde öňürmek. Öýdem önümlerimizi beýleki döwletlere eýýärler hem meşhurlaryny artdyrmak, döwlet maksatnamalaryny dogry durmuşa geçirmegini galanmaly. Garaşdyrylym 30 ýyllyk ýübiley ýylyna ýurdumyzda azyk borçlulygyny ygtybar öpüşin etmek, azyk howpsuzlygyny berkitmekde, hususy taraplaryň ölümçiliklerini girimli mundan belekde giňelmeli. Gök, bakça we meýwe önümleri bilen ýylaty ýylyň bütün dowamyna bolelin öpüşin etmek üçin hem sowadyjy ammarlar bilen üçinçiligi gowlandyrmaly. Glyzer garaşdyrylmagyň şanyň 30 ýyllyk ýübiley ýylyna feowda toplumyň idare kärhanalaryň maliýe ykdysady ýagdaýyny örümçilik we hojalyk işlerini ýyldarly serjerip hyzmatlar ulgamyň hem örümçilikleriň dowly kuwatyny hem bökdünçi işledinmegini öpüşin etmeli. Feowda toplumnaky idare kärhanalarynda çykdaýjylaryň düýümini terjermek we artykmaz. Ýani derulmadyk çykdaýjylary aýyrma arkaly öňüne düşýän gymmatyny pesertmek hem işleriniň ýygyberli geçirmegine bir gözegçilik etmeli. Dünýä ykdysadytyndäki ýagdaýlar hem baglykda şerki bazalaryň azyk we ilkinji nowata ýeri bolan beýleki harytlar bilen üçinçiligini gowlandyrmaly. İrat edilýän hyzmatlaryň hem görnüşlerini artdyryp elektron sowdalary we eltip bermek hyzmatlaryny hem giňden goranmaly. Döwlet tarapyndan dokma powdagyny
Ulu meşhurda maya goýumlaryň hem goýulýanyny gözüňe tutup kärhanalaryň ölümçülük taýdanyny netijelerini we giýirdejilerini artdyrmaly. Endi ular hem tarapyndan dokma pudony ulu meşhurda maya goýulýanyny hem gözüňe tutup kärhanalaryň ölümçülük taýdanyny netijelerini we giýirdejilerini artdyrmaly. Pes gorkazly işleyen dokma kärhanalaryny dolandyrmakda täze usullary ulanyp hem olary paýdalar hem jemgyýetine öwürmek, kozugy maýdada çekmek boýunça zeruri işleri hem geçirmeli. Daşary fewdany ösdürmek we ýurdumyzda öndürilen we önümden eksport edilen meşgullerini has artdyrmak maksady bilen önüm öndürüjüniň bir zanyň fewda senat edarasyny belki döwlet gulluklarynyň öýleri faýdalaşykdy işlemeli, guramaly. Harytdan eksportyny ýeňilleşdirmeli we talep edilen resmnamalaryň zerurlugyny gaýtadan terjemeli. Dokma mahali senat kärhanalaryna marketing işlerini kämleşdirmek maksady bilen faly ulgamy ornaşdyrmaly. Harytary sarık boýunça taýýarlamakda we ýerlemekde internet fewda hyzmatlaryny gerimini giňirtmeli. Jubiley ýylyna ýurdumyzyň beýleki döwletleri bilen fewda täzeçilik gatnaşyklaryny hem güýçlendirmeli. Özümizde öndürilen ýokary ýyly azyk we dokma ýani brend önümlerini daşarky sarp ediciler giňden hem ýaýmak üçin Türkmenistanyň beýleki ýurtlarynda ýerleşýän fewda öýlerini işini has hem işlemleşdirmeli. Gylýjy hem fewda toplumynyň ýol başlary 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilenine geçen 2020-njy ýylda Sowretiniň ýurdumyzy daşyndan getirilen meşhuri baha gornuşdy 32,5. Yer alma 32,6, pomidor 94,4, soğan 8,4, meyveler hem 37,3 götürüm ağlarlı. Bir elbette oğula yöne kuşuna etinin getirilişi 6,9, yumurtka 85,8, ösümlük yağ hem 93, bütün onun 2 götürüm arttı. Bu olsa daşa yurtlardan getirilen harytdan ornu tutyan ürünleri özümüzde öndürmek boýunça belli şäherlerden dolama ýerine ýetirilmeýändigini görkezýär. Şoň orada ýurdumyzda azyk harytdan öndürilen meşgullerini ýedigizlerli artdyrmaly. Dünýä iqtisadiyetinde bolup geçýän ýagdaýlar bilen baglanykda içerki bazar azyk önümleri ilkinji nowatda zerur bolan harytlar bilen üçünçülüğünü gowlandyrmaly. İlat edilen hyzmatlaryň görnüşlerini artdyryp elektron fewda etip berme hyzmatlaryny giňden hem ýoly goýmaly. Bazarlamady we dukanlarymyzy azyk harytlar bilen bolyny üçin etmek boýunça zerur hem işleri geçirmeli. 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilenine geçen ýyl dokma önümleriň eksport edilen meşhuri baha görnüşini 1,1, halinin kıvem düşüklerinki 71,8, yün boýunça 29,8, dirhem çiň maly boýunça hem 43,1 hem götürüm ağal. Dokma hem hali pudonda köp meşhurdy. Maýa goýumlaryň goýulýanyň gözüňe tutup bir pudoklaryň kärhanalarynyň önümçülük taýdanyny netijelerini giýirdejilik bolmagyny gazanmaly. Daşa ýurt puluny eksport edilen önümleriň hem meşhurlaryny artdyrmak boýunça hem teklipleri taýýarlap ählem zerur çäreleri görmeli. Şeýle harytları yerlemenin täze bazarlaryny hem de görnüşlerini gözlemeli. Dokma, hali we hali önümden elektron sevdalaryny, buyurmalaryny taýýarlanmagyny hem de yerlenmegini
Üpçün etmek için sağını ulağımı ornaştırmak koyunsam ziruri işleri geçirmeli. Fevda, dokma hem hali tenatı hem puduklarım, kârhanların, çıktaycıların düzümünü tercihlerimi heymişem bir gödekçülükte saklamalı. Neticeli dolandırma ve inovasyon teknolojiler ornaştırma hasabına neticeli çıktaycıları aradan ayırma arkalı önünü düşen hem gımmatını petelikleri. Önümçülük enzamlar için satın alınan haritleri amaltem bahalardan üpçün etmek koyunsam zero işleri geçirmeli. Emişilik ulanılan komokçu teristlerleri, ihtiyaçlı şeyleri, kimiki teristleri, renkleri, sarf ediş teristlerini ıhtıvalı satın almak koyunsam önrüzüler ve ıhtiyarnama biriciler ile hizmetdaşlığı işçileştirmeli. Daşar yurtlarına getirilen çiğ malın, dokma efapların orunu tutan öğrenimleri önerilen öğrenimçileri yolumuzda yola koymalı. Devlet harit çiğ maleme biznesinin usulen yerlenen eksport haritler için nırkların hem yukarı derecede beyatışı okuyup hem olmağını kazanmalı. Esası. Eksport ürünlerini yukarı bir nırkları oyunca yerleme öpçün etmeli. Produklara valuta teristlerini gelip hem kovuşmağını her ayda tercihlemeli. Hem mesela Mısır Kabineti'nin geçen anlamının meclisinde de hem bellak geçiptim. Yani her kuatta devlete dahil pudunun zemin şeriki önümdeki payı 70 götürme bara vardı. 2021 yılda onun hem payını 70 öten onun 6 götürme, yetirme, gözümünü tutmalı. Yurdumuzda keçi, orta tereketçiliği, olmaya, gönüktürün çareleri devam etmeli. Milli iktisadiyatının huzudu pudunu göstermeye, her zaman hem tereketçilik ulağını dürütmeye de yardım vermeli. Önerilen hem eksport edilen meşhurlarını arttırmakta usulet kömüğünü etmeli. Hususi taraflara haritleri yerlemenin teyade bağlarlarını, görünüşlerini görlemekten kollu vermeli. Küçük orta kârhanların mümkünçülüğünü yukarılandırmak maksadı ile işi uğurlu, kolluğun yerli merkezlerinin işini giyindirmeli. Kârhanları dolandırmak, marketing ve telekeçiliği östürmek, maliye teristlerini çekmek boyunca hizmetleri yola koymalı. 2020-2021 yıllar için çökkünlüğü arşı maksatname layıklıkta eksportun meşhurlarını arttırmak ve 2021-2025 yıllarda import hem haritadan orunu tutan ürünleri yolumuzda öndüren öğrenimçilikleri dürütmek boyunca maksatnamanın taslamasını tayarlama şartlandırmalı. Bir taslamanı Mısır Kabineti'nin şuurun birinci çeyarın hem cemlerinde başlarının mecliste seyretmek için hüdürlemeli. Şeyler men iktisadiyet toplumuna cevap veren Mısır Kabineti'nin başının olmaları müşrik ve yürülenmek bilen verecek tavsiyeler şulardan hem avara. Yani şurada toplumun mal iktisadiyatından iyiliklerli tercih pul öpçünçülüğünü kullanılmak koyunca teklifleri tayarlama. Bu doğru alı hem berilir oyuncu hadaplaşıktan geçirilişini ve karların kaytarılışını gödekçülükte saklamalı. Şurada toplum idare kârhaların kuvvetinin olunuşunu şurada dolunsun yağdanın ötüşeme deyip bunu pedelmeyen hem sebeplerini ciyip tercihlemeli. Hormatly matbaada gatnaşyjylar men şonky matbaadymyza girilen ähli meselelerini aral matbaatdaşlyk hem şonuň bilen sanly video aratnaşy arkaly iş matbaadymyza geçip gutorýar. Men senin ähliňe bir jan saglygyny maşgalawadan soň hem bir karawatamyzyň gülle sornamak baran işlerinde ulusundary ardy bolýar. Sag bolun.
Bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeker etimnamatı bilen tanış ediyaz. Xaritlan gelip çıkan yerlerinin atlary haqqındaqy Türkmenistan'ın kanununun 7-nji maddasına laýyklykda Türkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmenistan'a yerleşen geografik obyektin çäklerini aýratyn häsiýetleri şol obyekt üçin mahsus bolan tebiği we etnografik şertleri bilen kesitlenilýän harity haýyşnamaçynyň önürýänligini tasdiklayan retminamany bermäge ygtyýarly döwlet idaralarının sanaw tasdiqlanally. Häzir bolsa hormatly prezidentimizin adyny gelen gutluk bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Jenap prezident, size we Türkmenistanyň dostlukly halkyna 2021-nji ýylyň parahatçylyk we awdançylyk getirmegini arzu edýän hemem siziň aly hedratyňizde täze münasibetli ýeren gutluk hatyňyz üçin hoşallyk bildirýän Narodom Siamoni Kambodjanyň padşahy. Şoňlary ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň gyşky diň çalyş döwri dowam edýär. Talip ýaşlar Mehriban arkadagymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden giňden peýdalanyp, gyşky diň çalyş mögsümini many mazmunly geçirýärler. Türkmen Döwlet Binaýerlik Gurulşy Institutunyň sanly bilim portaly özüniň başlangyç giň maglumatlygy el ýeterligi bilen institutda bilim alýan talipleň onuň peýdalanmak mümkinçiliklerini giňeldi. Institutda sanly bilim ulgamynyň çäklerini lokal turda işleýän timetables programmasy ornaşdyrylan we onuň esasynda okuw ýylynyň 2-nji ýarym ýyly üçin okuw dersläriniň gün tertibi düzülen. Bu programma okuw dersleriniň we otoglarynyň molundan hemde toparlanan sany maglumat gory hökmüne girdilenden soňra berilen ýumuşa görä awtomatik usulyna institutun kuruluşyny we köp maglumatlygy göz öňüne tutup, okuw dersleriniň gün tertibini düzýän. Institutun professor molunlary we talipleri elektron okuw sapaklarynyň gün tertibi gerek bolan maglumatlar bilen tanyşyp bilýärler. Halkara Nevit we Gaz Üniversitetinde talip gyzdan we molunyň gatnaşmaklaryna el hüneri il ýederatly döreçilik duşugy geçirildi. Bu duşuň dowamyna talip gyzlar öz el hünerlerini görkezdiler. Halipa molunlar inem amalarymyzdan miras galan el işleri barada gurrun berdiler. Talip gyzlar duşuň dowamyna aýdym taza çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Şol çykyşlarda berkar döwletimizden bagtyarlyk dogruny, gahrman arkadagymyzyň insanperwerligi ýorulan beýik taglimatlary watp edildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş Institutunda da talipleň gyşky diň çalyş mögsüminiň many mazmunly geçirilmegi üçin bu ýokary okuw mektebiniň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan gurulýan çäreler işçiligi bilen tapawutlanýar. Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň talipleriniň arasynda goşgy döretmek boýunça döreçilik beýatlaşy geçirildi. Halkara insanperwer adamlar we Ötöş Üniversitetiniň taliplerim gyşky diň çalyş günlerini täsirli geçirmek maksady bilen türlü ýerlere gedilen çärelerini gurýarlar. Murat Gary ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine, Türkmenistanyň Mejlisiniň, Bilim Ministrliginiň, Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň we Magtmul adnaky ýaşlar uramasynyň merkezi ýeňişiniň guramaklaryna, Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin we Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda beden terbiýen we sport gollama kimde ösürmeýän maksatnamalaryndan uğralanyp, universitetiň talip ýaşlarynyň arasynda wagny siýat duşu geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýeti Institutunda da talip ýaşlaryň arasynda wagny siýat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutunda da 2020-2021-nji okuw ýylynyň gyşky dowam edýän diň çalyş mögsüminiň her bir pursatynyň many mazmunly geçirilmegi üçin bu ýokary okuw mektebiniň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan gurulýan çäreler, kitapxanalarda talipleň izigderli taýýarlyk pursatlary, geljekde kämil hünermeliň kemale ýelýäniň aýdym güwäsiri. Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň talip ýaşlarym gyşky diň çalyş döwri wagtlaryna netijeli peýdalanmak üçin institutda kitapxanada kitap okuýarlar, dürli sport ýarışlaryna gatnaşýarlar hemde umumy ýaşaýyş jaýynaky çeperler otogyna meli nagyşlary dokmy işlerini uly höwesinden ýerine ýetirýärler. Häzirki wagtda Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa ulaglarynyň işgärlerini taýýarlaýan mektebine de işler döwrüň talabyna laýyk gurulýar. Bu mektepde nazariýet okuwlary 3 bölümden, ýagny hünermeliň dil taýýarlyk bilimini ýokarlandyrmakdan, hünermeliň bilim derejesini ýokarlandyrmakdan we bir ugurdan başga bir ugura taýýarlamakdan, 2,5 ýyl möhletli ýaş oglan gyýlardan aviasiýa gullugyna gerekli hünerler boýunça hünermeliler taýýarlamakdan ibaratdyr. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuň 5-nji fevralda saat 20-den 6-njy fevralda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň.
Balkan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýağış şäher Demrad günetardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 5-10 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýağış şäher Demrad günetardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 6-11 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, Demrad günetardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 5-10 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, Demrad günetardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 4-9 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Daşy vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, az kem ýağış şäher günetardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 3-8 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Paýtatymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ikinji ýarmyna az kem ýağış şäher Demrad günetardan tele sekundy 9-12 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 8-10 gradus, gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 6-syna magnetik hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň qadadan 11 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň ütgeýänini nazara alyp, fasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünlere berk berjaýsaňyz, ýylyň islenik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan äkli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Äkli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekvidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.